Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Kim bilmeşe atı bähtäşimizin geçen gedek sananyna biz size şeýle sowal beripdik. Türkmenlerden ilkinji sagat ustasy kim bolupdyr diýip. Ýani şol sagat ustasynyň adyny kimem familiýasyny ýazmaly. Ýöne hiç bir illeşimiz bir soragyň dogry jogabyny ýazmak başarmady. Bir illeşimiz sagat ustasynyň adyny ýazypdyr. Ýöne familiýasy ýazma düşünok diýipdir. Ýene bir tane illeşimiz familiýasyny ýalňyş ýazypdyr. Şeylelik bilenem bu gedek himayetkarymyz Amatly Nokot Trend Instagram sahypasynyň pul bayragyny bir maýyp doganyny serediýän illeşimizin alternativ biletine geçilmegi makul bildik. Dogry jogap bolsa şeýle türkmenlerden ilkinji sagat ustasy Muhammed Murat Nepesliýew 1925-nji ýylda Uspenski türkmen owalaryna aýlanyp türkmen sady barada gymmatly maglumatlar toplaýar, bir näçe dörejilik saparlaryny amala aşyrýar. Şoň netijesinde de Uspenski bilen Belýaýewiň Türkmen sady atly 2 tomluk kitaby çapdan çykýar. Näşol Uspenskiň ýanyna bolup ähli saparlaryna gatnaşyp, oňa ýol bilet bolan, oňa himayetkarlyk eden, oňa kömek beren şol kömekçisiniň adam Muhammed Murat Nepesliýew. Indi Uspenskiň özi kitabyna Muhammed Murat Nepesliýew barada näme ýazýar? Men mihmansyr hojaýynym we Türkmenistan boýunça ondan soňky sergedançylyklarynyň hemraty Muhammed Murat Nepesliýewiň özi Utomuş raýonynyň Zekir Çeltek owasynyň ilk tanşanymyzda ol 35 ýaşyndady. Ol daýhan maşgalatyndan bol hünäri boýunça sagat ustasydy. Şu hünäri kär edinen ilkinji türkmen. Rus dilini gowulýa we ullukan jemgyýetçilik guramaçylyk okuwy bilen tapawlanýar. Yiti, fiilçi, akıllı ve şadiyan, alçak kıyafeti var. Türkmen sadyny can dillen söýýän, onu himme tarapdan bilýän we özü de sad gurallaryny çalmak başarýan. Muhammed Murat dutar çalýar, onu aýdym aýdýar, şeýle-de tüýdük çalýar adam bolmak bilen, ol bizim türkmen sad nuskalaryny ýygnamak boýunça işimiziň ähmiýetine derrek düşündi, hem de himme tarapdan kömek etmek üçin güýjüne barlyk gaýgyrman işledi. Yerli şiweleri we däpli surlar bilen soň ol geň alaýmaly sypaçylyk we başarjanlyk bilen türkmen bagşylarynyň sadanylarynyň bizim bilen işlemäge imrendirdi. Bu işe gatnaşmaklarynyň nähil ähmiýetiniň bardygyny olara düşündirdi. Türkmenistan boýunça sökön menzilleriň ähli kynçylyklaryny özüm bilen deň çekişenlik üçin Türkmen halk saz dörejiligini ýygnamaga gatnaşan ilkinji türkmen kökmenini türkmen halkynyň aňyna ol hormatly orny eýlemäge münasipdir. Ene şeýle Uspenski Muhammed Murat Nepesliýew uly baha berýär. Şoň üçinem häzirki neslem şol taryh şahsiýeti Muhammed Murat Nepesliýewi tanasyn diýen maksat bilenem kim bilmeşäň nowatda sowalyna şol hakyndaky soraw goşdum. Häzir belki de Muhammed Murat Nepesliýewiň neberesi bizim aramızda ýaşap ýören bolmagy mümkin. Olaryň näme şeýle adabraýly türkmen halkynyň aýdymsa sunuwatyna taryhyna uly goşun ata-babalarynyň bardygyna buýsanmaga haky bardyr. Men YouTube kanalyma, Instagram sahypama, TikTok sahypama agda bolun. Kim bilmeşäň ýene-ki täze sowallaryna işden gatnaşyň. Janyňyz sag bolsun, öýüňiz abadan bolsun.